Soňky günlerde diýuren çyzygy çekelişigi ýene bir ýola siyasi durumyň we jemgyýetçilik şebekeleriň gyzgyn meseleleriniň birine urildi. Öňki siyasi şahsiýetleriň açyklamalary, gapama garşylyklar durumy, täsirli tolkuny bilen birlikde bu oýlanşagy täzelenip, entegim halkara müçbirde bu mesele täze dusiýa bolupdyr. Amma siyasi geňişligiň daşynda hukuk ýörelgeleriniň görkezişine laýykda diýuren çyzygy entegim Afganistan bilen Pakistan arasynda ılalaşmazlyk çyllakay noktalarynyň biri bolup galýar. Bu barada Daşary Serhetler Qowm we Kabilalar Weziri Mawlawy Nurullah Nuri Taharda bolan il arasyndaky oturşykda Pakistan diýuren çyzygyny iki ýurduň arasyndaky resmi araçak diýip belläsi gelýär dedi. اهداف شومی پاکستان در سراسر افغانستان اینجا یک حکومت مستحکم نمیخواد و نفوذ خود در ساحه افغانستان او اراده دارند. او سیمی که در سینه ما و شما طی شده است. Pakistan şu maksatı Afganistan'da durnuklu hükümetin bolmazlığını istiyor. Ol sim bizim göğsümüzden geçiyor. Pakistan niyeti diýurent oýlanyp tapılan çyzgyny resmileştirmekden ibaratdır. Biz çurt kesik bu araçagy resmi däl diýip aýtýarys we resmi hem bolup bilmez. Serhetler Qowm we Kabilalar Wezirligi sözüniň dowamında şöyle dedi. Ol Afganistanyň uruş istemýärligini nyktap, uruş bolan ýagdaýda ýurdy goramak bize parzaýyn bolar dedi. Bugün bizim butyllay howpsuzlygymyz bar. Bugün bize garaşsyzlyk, bu garaşsyzlyk dünýada taýy ýokdur. Bugün bizim taryhda görülip eşitilmedik. Milli birligimiz bar. Diýuren çyzygy 1893'te Emir Abdurrahman Khan we Sermur Timur diýuren İnglis wekili tarapyndan gol çekildi. Afganistan bu çyzgyny hiç wagt resmi şekilde kabul etmedi. Bu mesele şuňa neçellik Kabil bilen Islamabad arasynda ilalaşmazlygyň iň asly we asasy mihwerleriniň biridir. Serhetler Wezirligi taza açyklamalary ýene bir ýola diýuren çyzygy diňe taryhy dälde eýsem siyasi barlyk çyzygy hisap edilýärligini bildirdi. Bu çyzyk Afganistan bilen Pakistanyň gatnaşyklarynyň täsir astyna alyp bilýän çyzgydyr. T24 habarçysy Abdurrahim Kerimi